Rahmanirrahim. Meniň adym Mowlawi Abdulhakim Hikmet, şu medresäniň mesuly bolýan. Şükür bizleriň bul medresämizde takryban 200 nefer gije-gündiz ibata we ýaşaw, tedris we talim bolýar. We 50 nefer köpräk azrak hem takryban mesjitleriň mäzinleri gapdallardan gündiz gelip okaýanlar bar. Olar okyp gitýär, ýarym gün ýa 2 saatlyk, 3 saatlyk olaryň tanzimi. Şükür medresämizde hemme tarapdan Mujahaz, sahuletler gurşalyp goýlan kitaphanamyz bar şükür. We aby tasbiýamyz bar iki bir saatda 250 litr, iki saatda 500 litr tasbiýa etýär. We kamera emniýetimiz bar. Hemme jaýlara guragly goýlan, hatda serekler bile, köçeler bile medresäniň tamam taraplary, tekrarhanalarymyz bile guragly goýlan. Ýagşy tarykada kem kontrol bolýar. Medresämizde on nefer ussat bar, iki nefer bagşy Darülifazda, sekiz nefer bagşy Darülulumda. Şükür, ýagşy, müjerrep ussatlar bar, köşi edip dänegim, ýylda bizler üç mertebe imtihanymyz bar. Bir imtina, imtihany ibtidai ýa wurudi, bir imtihany wasaty ýylyň ortasynda, kitaplar takryban 70 fisat oklanyp bilner, bir imtihany nihaýy ki ýylyň ahyrynda. Üç imtihanymyz bar ýylda. Şükür, alhamdulillah, başgadam, syrf dersden başga mazamini asriýe medresämizde bar. We bul jaraýyt bitilýär ki pasylnama mahwar pasylnama bitilýär mahwar oglanlara az lihazy imla we inşa wezipe berilýär şükür köp ýagşy barýar medresämiz. Rahmanirrahim meniň adym Mowlawi Muhammed Ýusuf Lebib Faýzam medresäniň müderrisleriniň biregi bolýaryn mana görüşiňiz ýaly mana bu Köta otaky hab oglanlaryň ýatýan otaklary köp bir munazzam, köp päkize, nazif, köp ýagşy şekilde nemez bolan elhamdulillah hiç tarapdan bizleriň muşkilimiz ýok mana görüp oturşyňyz şekilde bir kötada sekiz nefer ýaşýar du menzile çaparketler muheýýa bolan. Bismillahirrahmanirrahim. Meniň adym Damla Murtaza Rahimi we şul medrese Paýzagyň nazymy bolýan. We bil hem görýärsiň ki maşyn tasbiýe ap. Hoş bul billere şägirtler üçin şirket we beýnelmilel kifaýat tarapdan billerge tahiýe bolup amada bolup istifade üçin billerge elmizde berlen. We bil hem her saatda 250 liter suw saplýar we 2 saatda 500 liter we şu tankere dolýar şuny. Bismillahirrahmanirrahim. Meniň adym Mawlawi Abdulhakim Hikmet. Şe medrese-i Faýzanyň mesuly bolýan. Bu duran jaýymyz kitaphana bolýar, medrese üçin gurşalyldy. Takryban on dek kitap, on dek jilt kitap muňa jaý bolýar. Inşallah medresäniň şägirtleri üçin, medrese-u Leýliýamiziň şägirtleri üçin, sahule üçin bu muhaýýa boldy. Inşallah kitaplaram ýolda gelip otyr. Ta hal kitap ýok munuň içinde. Kitaplar hem inşallah listleri alnyp, gurşaldy gelip otyr. Meň adym Saýfulla bolýar, Faýzy amyň medrese Faýzy amda aşpez. Bir ýyl bir ýyldan bäri aşpez bolýan. Bismillahirrahmanirrahim. Meniň adym Abdulhamid, atam ady Abdulkerim, tahallusym Kerimi. Takryban 4 ýyl bolýar şul ýerde bizler ulum dinini okuýarys we pişä gitýäris. Şükür elhamdülillah bu ýerde köp ýagşy tarykada derslerimizi pişä gitýäris we her lihazdan hem taam lihazdan we bagşy lihazlardan mujahhaz we amada. Rahmanirrahim. Meniň adym Zeýnulla, atamyň ady Nurmuhammet. Guraýş karýasynyň Döwletabat wlsuwallygynyň Parýab welaýatyndan garyp bir ýyldan bäri mana şul jaýda okyýos. Mana şu bilen gündeki saat 12 beje medresämiz tarapdan bizlerge nan berilýär. Mana şu ýere nan iýmäge gelipdik. Bolsa görşüňiz ýaly medrese Faýzamyň muzeýi. Bu jaýda Mowla Sep merhum ustadymyzyň dan galan äsar kadymalar goýulmaly, hasa u tesbi u gylyjy u şemşir u bu zatlar goýulmaly. Başgadam türkmenleriň eserleri, äsar kadymasy munda getirilip goýulmaly. Bu gurşalyp tekmil boldy. Henuz muň içindäki geljek zatlar gelen ýok inşallah olam gelip ankaryp inşallah bu işe taşlanýar. Bismillahirrahmanirrahim. Men Haýrmuhammet, Haýrandiş tahallus etýän Kifaýat leýlesiniň müdiri. Kifaýat ýurt leýlesi zehinli ýaşlaryň bilim merkezi hem öýüdir. Kifaýat ýurt leýlesi Kifaýat şirketler toplumynyň ýolbaşçylarynyň haýyr-sahawata ýugrulan, ynsanperwer we maryfperwer niýetlerinden ugur alyp, 1393-nji ýyly Balh welaýatynyň Maryf riýasatynyň rugsatnamasy esasynda açyldy. Leýliýanyň açylmagyndan esasy maksat ýurdumyzda dowam edip gelýän häzirki agyr ýagdaýda, çagalaryny okutmakda kynçylyk çekýän maşgalalara ýardam bermek we şonuň bilen ýurdumyzyň maryfynyň ösüşine haýyr goşandyny goşmakdan ybaratdyr. Leýliýamyzda häzir 200 kişi muhassyl we mutallym okuwçy ýaşaýar. Okuwçylar Leýliýede zerur zatlar bilen üpjün edilen ýaşaýyş otaklaryndan, naharhanadan, kitaphanadan, ders otaklaryndan, hammamdan, teşnapdan, sport meýdanlaryndan, mugallymlaryň hyzmatyndan, ýazyna suwudyjy we gyşyna hem ýyladyjy esbaplardan raýagan peýdalanýarlar. Häzir Leýliýede edilen işler şulardan ybaratdyr. Şu ýylyň hüýt aýynda Leýliýamda girmäne isleg bildiren täze okuwçylardan kabul ediş imtihany alyndy. Bu imtihana Afganystanyň demirgazyk welaýatlaryndan 137 töweregi okuwçy gatnaşdy. Olardan imtihanyň sowallaryny ýagşy hallap, ýokary nümre alanlardan 25 kişi töweregi okuwçy seçilip Leýliýa kabul edildi. Mekdep okuwçylaryna mekdep kitaplary Leýliýada ýörite taýyn bolan ussatlary tarapyndan okadylýar. Leýliýede Kifaýat şirketi tarapyndan agyz suwy üçin suw tesbi etýän desgasy guralyp ulanmana berildi. Bu desga saatda 250 litr suwy tesbi etýär. Şondan bäri Leýliýede ýaşaýan okuwçylar tesbi bolan päkize agyz suwuny içýärler. Kifaýat şirketleri toplumy tarapyndan Leýliýede ýaşaýan okuwçylara mekdep legsleri, ýazda geýerýän bir set milli geýim, Dirişi, bot we gyşyna geýer ýaly ýyly jamparlar, Leýliýanyň woleýbol we fotbal timleriniň uzuglaryna sport geýimleri alyp berilýär. Ahyrda biz Kifaýat ýurt Leýliýasynyň işgärleri we ýaşaýjylary edilýän kömekler we sahawatlyklar üçin Kifaýat şirketler toplumynyň ýolbaşçylaryna çyn ýürekden öz minnetdarlygymyzy bildirýäs. Olara berk jan saglyk, uzak ömür, işlerinde rowaçlyk we döwletine ýene bereket arzuw etýäs. aleýkum, meniň adym Abdulwahap, atamyň ady Muhammet Zaýyr, welaýaty Balh Ussary Döwletabatdan bolýan. Takryban 5 ýyl bäri Leýliýede bolýarys. Leýliýede her rakam dersler bar, meselem, kompýuter, iňlisi we başga türki şu mazmunlary okaýarys we häzir birleşip bileris hem kompýuterde Bagşy Office okaýarys. Windows, PowerPoint, Excel, Excel şu mazmunlary okaýarys we üç-dört mazmundan halas etdik şu bile Excel okaýarys. Beýik Allanyň ady bilen, meniň adym Muhammat Sadyk, atamyň ady Halykberdi, Kifaýat ýurt leýliýesiniň ýaşaýjysy. Biz häzir görşüňiz ýaly Kifaýat ýurt leýliýesiniň kompýuter kompýuter synpynda ders okyp otyrys. Bize bu ýerde Kifaýat ýurt leýliýesi tarapyndan Kifaýat ýurt leýliýesiniň öz ussatlary tarapyndan ders berilýär. Men häzire çenli bu ýerde okyn derslem we çykan bernamalarym şulardan ybarat. Windows, ibtidaýy bernama, Word, elbetde Office Package, Adobe Premiere, Adobe After Effects, Adobe Photoshop we Adobe Premiere şu ýerde men Kifaýat ýurt leýliýesiniň ussatlary tarapyndan okydym. Bismillahirrahmanirrahim. من سلیمان فرزند شکرالله متعلم صنف هشتم مکتب سید جلال سادات و یکی از باشندگان لیلیه کفایت یورت می باشم. من مدت یک سال است که در لیلیه کفایت یورت زندگی می نمایم. لیلیه کفایت یورت مکان خوبی برای پرورش و آموزش فرزندان بی‌وضاحت کشور می باشد. لیلیه کفایت یورت دارای نظم و مقررات خوبی بوده و همه امکانات در لیلیه کفایت یورت فراهم می باشد. از قبیل اتاقهای درسی خوب، کتابخانه مجهز، طعامخانه منظم و میدانهای ورزشی استاندارد و فضای آرام و خوب برای مطالعه در اوقات مختلف در خدمت تمام شامل لیلیه کفایت یورت قرار دارد. من از طرف تمام شاملین لیلیه کفایت یورت اظهار سپاسگزاری و تشکری می نمایم از مجتمع شرکت های کفایت گروپ و از خداوند جل جلاله خواهانم که موفقیت های هرچه بیشتر را برایشان عطا بفرماید. خدمت همه بینندگان عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بنده فیض الله فیضی، محصل سال دوم پوهنځی فارمسی در یکی از پوهنتون‌های خصوصی و یکی از شاملین لیلی کفایت یورت می باشم. لیلی کفایت یورت در سال 1393 برای فراهم نمودن زمینه تحصیل و آموزش برای فرزندان خانواده‌های بی‌بضاعت در کشور آغاز به فعالیت نمود. از سال 1393 تا امروز صدها فرزند این کشور مصروف تحصیل خویش در لیلی کفایت یورت می باشد. لیلی کفایت یورت از بزرگترین امکانات مانند فراهم نمودن صرف غذاهای گرم شبانه روزی، اتاقهای درسی مجهز برای مطالعه و اتاق کنفرانس استاندارد خوب برای برگزاری برنامه‌های علمی در اختیار این فرزندان قرار داده است. امکانات در دست داشته برای فرزندان بی‌بضاعت در لیلی کفایت یورت از طرف هیئت رهبری کفایت گروپ تمویل گردیده و هیچ گونه مصارف شخصی به دوش این فرزندان نمی باشد. من از نام همسایه‌های خود این همه امکانات و سهولت‌هایی که برای ما در لیلی کفایت یورت از طرف هیئت رهبری کفایت گروپ مهیا گردیده اظهار سپاس و امتنان می‌نمایم و از خداوند متعال صحتمندی کامل و موفقیت‌های هرچه بیشترشان را خواهانم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الرحمن الرحیم. Meniň adym Nejibla, atamyň ady Abdulhalyk. Leýläniň ýaşaýjylaryndan biri bolýanym. Görşüňizden mana bul suw tesbih etýän maşyna bizler üçin guralan Leýlämiziň şägirtleri üçin. Bul bir sagatda 250 litr suw tesbih etýärin. 2 saatda 500 litr tankerimizi bizden dolup bilýär. Adym Hajy Abdülkerim aşpez. Ho, men bir ýyl gowrak boldy indi şu ýerde men aşpezlik etýän. Men Aşpez aga siz bu ýerde kança adama nan taýýarlaýarsyňyz? Men bu 200 nefere nan taýýar etýän. Bismillahirrahmanirrahim. Meniň adym Hamidullah, atamyň ady Togtakylyç. Welaýaty Balh uluswaly Döwletabat Leýliýanyň okuwçylaryndan bolýan. Mekdepde filen synpa aşt, dum numra Seýitjalal Sadat. Bismillahirrahmanirrahim. Adym Abdylhekim bolýar, atamyň ady Abdylgafur. Mutallimi synp awto, welaýat Jowzjan, Uluswaly Hanaka. Leli Kifaýat ýurtda ýaşaýas. Feýlen mekdebe Seýitjalal Sadatda imtihan berip ýörüs. Rahim meniň adym Muhammet Dawut atamyň ady Muhammet Muhammedi tahallus etýän we men üç ýyl bolýa Leýli Kifaýat ýurtda ýaşap okuwlarymy öňe äkitýän. Leýli Kifaýat ýurtda bärde ýaşan okuwlar üçin hemme imkanat faraham. Ýagny meň özüm hemçina Leýli Kifaýat ýurtuň imkanatlaryndan istifade edip we behterin ussatlary we behterin ussatlary tedris etýär olardan istifade edip mekdepde Mektep Liseý Aly Istiklalda behisi awalnymra synfy duazdadan faryg boldum. Assalamu aleykum. Allahumma salli ala. Allahumma salli ala. Allahumma salli ala. Oy namı Huda, namı Huda. Namı Huda. Namı Huda. Aleyküm var mı? Yaxşı. Sağlıklı. Aleyküm. Var mı? Allahumma salli ala. Allahumma salli ala. Allahumma salli ala. Kança wagt boldy geleni? Men takriban bir ýyl boldy. Ha, näme okuyorsun? Bu ýerde men e, ilm okymana geldim. Ha, synfy näçe sen? Men synfy aşt, e, aşt bolýan. Aşt bolýarsyň. Näçelenji numrada kamýap bolduň? Men owal ikilenji synfynda näme oňa men etýän, näme dua etýän ki, owal numra bolup çykaýyn diýip. Ha. Sizler e, bu bu e, nämeni bu ýurtda kim e, e, nan çaýyňyzy berýär? Bu ýerden Molla Gafur e, näme Molla Gafur aga berýär, soň Abdulwahap hemmeji berýär. Hemme kifaýatlar diýme. Mawlud saýybyň hakyna da aýat okuýarsyňyz Mawlud saýyp Abdurrahman. Günde çarşenbe gün näme agşam näme gündiz okuýarys. Sag bol. Doktor boljak malum. Inžener boljak inşallah. Aýna. Bir çepçegediň bir çepçe. Biz kifaýatyň kowmy halky üçin edip türkmen üçin edip oturan işine kijik zat tanýamyz ýok. Örän bir köp ketdeken imkanat tanýarys. Garaň men aňyr çetden Leýliýany aýlanyp ötdüm, oglanlar hemmesi duwum numra, owal numra istidatly oglanlar mekdeplerde her kaýsy her ýerden. Her kaýsy her ýerden. Ho Görýäris, imkanat kömek berýän adamlara hem Bazylar ýerine ýetişse, bazysy ýerine ýetişmediklerini hem görýäris. O bir tidat münýän haýfy maýyl bolýanlaryny hem görýäris. Lekin bu ýerde hiç zat haýfy maýyl bolan ýok. Bular köp ýagşy hyzmat etýärler. We mana şul imkanaty ki şu ýerde bar, şul Leýliýa adynda köp paantunlarda ýok. Ene özleriňizem mana Mawlud saýyp bizler hemmäňem paantunam okyp çykdyk, Leýliýada-dam hemme ýerdem gördük. Weli hoşbagtana Şu Mawlud saýybyň berekedinden şonuň açan işigi ýapylman şul oglanlar himmet edip otyr şunçalyk kemi ýok. Huda mundan hem süýşük etsin. Bersin. Sizlere ittifak itaatlyk bersin. Sizlere giň ýürek bersin. Uzyn dil bersin, gyzyl ýüz bersin, ýamanlyk görkezmesin. Şu oglanlar bilen men şulara tälim berip, baýatlaradam Allatagalanyň özi. Bir maksat, bir myrat dileýändir-le Hudadan. Şu dileýän maksadyny bersin.